Käbir gelinler hakda näme diýeýin? Baglanypdyr imo bilen gaýna. Hormaty ýok äri bilen gaýna. Näme diýjek? Şeýle geliniň oýnuna. Oja ona mähirli. Bakmajak bolsa. Kenarym saklamaz joş aýsa derýär. Arzuw mojaklar bolmasyn aýra. Gelin gyýdan öter bedenip barýar. Daşyna arlar, toplajak bolsa. Ýaşada durmuşda özgäni söýüp, ýyle ýok zat däl, görmezler aýyp. İçim ýangajyna edýärin diýip, özüni zana işe oklajak bolsa. Özgäniň sözüne ýumşadyp bugün, okwany oýar çözülmezdigin. Arman bilen oklar, baky däldigin, nesip etmez, ok saklajak bolsa. Ene adyň hormatly açyp ýör. Balalardan yalan andy içip ýör. Ah, gelinler keldi nire göçüp ýör. Akyla ýanaşyp ýokmajak